Hemme jaňyza salam dostlar. Men Mehri. Türkmen YouTube'umuzun iň köp bölümli, iň gyzykly gepleşikleriniň biri Habarsyz galma gepleşigimiziň 359-njy bölümine hoş geldiňiz. Mehribanlar, ilki bilen hemme jaňyza geçen bölümde görkezden aksiýoňyňyz üçin, meni goldanyňyz üçin köp sag bolsun maýdasym gelýär we bu bölümde de şeýle aksiýoňyza garaşýaryn, ýekece like, tesbir galyran bolsaňyz we paga ezer suja senem taýyn bolsaň, hanonda başlaýas. Klip täzeliklerine başlaýas dostlar. Elbette Celil bilen Limonad aydymy gelýär. Bu klip Celil'in stilinde edil ýazlyk atmosferasyny beripdir da. Dostlar, hakykatdan hem iň gerek täzeliklerimiziň biri gelýär. Hacı Yaz Mamedow we Esbiter öpäýsem aydymy. Bu klip AI'da ýasalypdyr we diýsem gowy bolupdyr. Men güýçli, gönü damagym dolýar, gitjek soňky göpsem bolýar. Soňky gedekmene, öpäýsem, armanım bolmaz. Yine bir duet aydymlarymyzyň biri Berhat Ataýew we Mahym Geldiýewden gelýär. Ýeke goýmar aydymy. Seni dömemen güller, seni dölmeren bellere, bu ýürüme girdimin nice kalabına. Gidemen seni illere, seni dönmeren. Mehribanlarym, ýene bir gowy täzelik hödürläýin Ahmet Şatdan gelýär. Skaski aydymyna täze klip hödürledi. Biz bu Ahmet Şat bilen gepleşip gurnajakdyk welin ýetişmedi. Ahmet'iň indiki gelerini hökman gurnarys. Я уже не верю в твои сказки, твои слова лишь серые маски. Мне уже не нужны твои ласки, это сказки. Я уже не верю в твои сказки. Kuwat Dönmezowma kem galanyk köne Celila aydymyny täzece klip hödürledi. Sebep bilen satıştım sallana ver ayperi, Gamzan oky yetişdi berdiň avar ayperi. Leyla, ha, Leyla, ha, Leyla, ha, Leyla. Size bir gysgaça film hödürläýin dostlar. Senarioda sahnalarym diýsen gowy bolupdyr. Malades oglanlar. Başlyk atly gysgaça komediya film. Ağam, ben solo olmadı, eğlenecek gel o. Türkmenistan'ı belli yıldızmız. Ovciyim. Spotyň näme o? Bagtly walinim. Öýlenýäniň hem şumy? Siziň şu taýdan ýitip ýok bolmagyňyz üçin 5 minut wagt berýän. Gazalgül Babayewa odama täzelik hödürledi. Degdin gownuma aydymyna täzece klip geldi. Bu klipna erwet diýip bilemok, ýöne öňküler ýaly bolmandyrmy nämemi? Sen dedin gönlüme, yalan söydün bilen. Men gelem o ödüme, koydun köp yaralar ömrüme. Senin ne dedin gönlüme, men söydüm. Dostlar, yazıcımız Sadi Sadiýewden hem täzelikler gelýär. Pelwan Halmuradowyň sazandalygyny Canım Ejem oglum atly. Ne dep sana zanimeyim, zan bilenim, zanım ecim. Eğer kimin yaşasan oğlum yaşın. Bir de aldama. Mehribanlar, başlaýas. Jan ses şahaçygymyza elbetde hemi şekiller ýaly Jahan Wagşy bilen başlaýar. Jahan Wagşymyza bu hepde bir del 2 san täzelik hödürledi. Geçen ýatly we geldiňmi aydymlary. Barwın başa döwlet gelse, garyp ýanyň ýerden galsa, agyr günüň izi galsa, ara gözli galam aşly döwürýär, maňa için dökmek üçin geldim. Jahan Wagşymyzyň muşdaklary we dinleýijileri üçin täzece ekskluziw täzelik dostlar. Täzece albomy taýýar boldy we şu albomny paýlaşyp başlar ýakyn günlerde. Ýene bir täzeligim dostlar, ýakyn günlerde professional derejede senariýaly klip işlejek bolýarlar. Şo klip işlejek aydymna mena diýsen haladym we size ekskluziw täzelik hökmünde birji kupletini eşdireýin mehribanlar. Maňa diýse bu taray gara, dilimde awar ýara, bak ýüregim saram saram.
aydym entek hiç yerde yok, diňe bizde var. Şoň üçin biz bilen galyň we diňläň dede talyň. Yine bir canı ses mehribanlar bilbil sesimizden gelýär. O odan sesi bilen däzece aydym dağlaryň dumany. Dağların dumanı yok yarın imani ayrılık dedunda daha değil zamanı dağların Bir de alda var. MP3 şahacımıza başlaýas dostlar. Elbette Nazir Habibow bilen. Nazir ağamız tölemek her hepde täzelik ködürläp dur. Bu täzeligimizem cover aydymy Ejejan. Yine bir aydym täzeliklerimizin biri dostlar, Parahat Pürjeden gelýär. Ençeden bäri täzelik ködürläni okdy. Bu da cover täzece aydymy, Dilek aydymy. Yer be yer Allah'ım her adamı yerine koya. Üstümde ağır yüküm var onu men duyan. Kalbıma iman, yaşatma kuyman. Yakınlarıma himayet bersen yeter. Bir de alda var. TikTok täzeliklerine gelýär dostlar. Elbette Amalia'dan. Bu Amalia'nın videosu cover kliplerinden diýsen gowy çykypdyr. Mening yüreğim zaruli kılgınca severme. Entek duruyorsun benim yastığımda. Kelle içeri kucaklap kısımda. Seni tek o yan. Yine bir TikTok täzeligimiz dostlar, Laçyn Mämmedowa arap dilinde cover aydymyny hötürläpdir. لا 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 ألف لا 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 ألف لا شختي لا أبيضي لا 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 ألف لا أي والله شكل ما وغيره لا لا ألف لا Bir de alda var. Mehribanlar gelýäsin hemejamyzyň gowaran şahajygymyza, ýagny nostalgiýa şahajygymyza könüller ýatlalyň. Elbette selbet wagtlyjy bilen ýatlaýalyň şu gedek. Ýatla aydymy. Yatla Gutaran ilki feyvini Yatla Ol geçen feci gülleri Yine bir könüller ýatlaly hemejamyzyň diýseňem bolýar. Söýüp dinleýän bagşymyz Murat Öwezowdan Söýgü oduna yak aydymy. Beni söyle oduna yak, yine de yalnız seni seviyorum. Ah bu ömür yolu uzak, onu dinle sen bilen geçirir. Beni söyle oduna yak, yine de yalnız seni seviyorum. Bir de alda var. Mehribanlar gelýär siz bilen Swaz Gülen şahajygymyza elbette tesvirler okal şahajygymyza. Geçen bölümde ilkinji tesviri galdyryp, berekala sözüne münasip bolan doganymyz Gülnar Babaýewa. Mejetama işiňizi üstünlük diýe. Sag bol Gülnar, seňe işiňde üstünlük. Dostlar, indiki tesvirimiz gelýär Owuzhan doganymyzdan. Özbegistandan salamlar. Ata watany, dünýädäki ähli türkmenleri Allah ýar bolsun diýe. Sag bol Owuzhan galdyran owadan tesvirin üçin bizdenem, ýagny Türkmenistanyň adyndan salamlar saňa. Indiki tesvir gelýär doganlar Doruk dädeden. Saýk däli diýenler nirde siz diýe gynandyr. Doruk däde saýk däli bilenim gepleşip geçirer diýip umyt edýän ýakyn günlerde biz bilen galyň. Baýdurdy Orazow doganymyz şeýleje tesvir galypdyr. Mejetama size arzu. Pul köp bolsun, stres az bolsun, saz bolsa hiç wagt gutarmasyn diýe. Sag bol Baýdurdy bu owadan tesvirin üçin elbette pul köp, stres az we sazlarymyzyň izi kesilmesin. Dostlar, hemişekler ýaly Ihlas Bullaýew doganymyz owadan tesvir galypdyr. Mejetama gepleşiňizi tüý sürekden gutlaw bildirýärin. İşiňiz hemişe üstünlükli bolsun, dörejilikli taslamalaryňyň artmagy dowam etsin. Mar welaýaty, mar etrap, Peşanaly ýagny Moskwa owasyna salam aleykum Belarusiýadan diýe. Sag ol ihlas galdyran tesviriň üçin elbette owadaşlaryň bizi görüp oturandyr diýip umyt edýän. Dostlar, indiki gelýän tesvir pozitiv hayat diýen doganymyzdan. Türkden salam, ben Fazima, Türküm diýe. Ýollaşym türkmen.
10 ýyl öň diňleýän aýdymlarymı çaldyňyz. Şo günler ýadyma düşdi. Sag bolun diýe. Sag bolun Fatima, size de köp sag bolsun aýtýan, biz bilen galýanyňyz we bizi görýäniňiz üçin. Mehribanlar görüşüňiz ýala bu hepde diýsen täzeliklerimiz köpdi we içinden haýsyny saýlardyňyz. Tesbirlerde galdyryp geçiň we şunluk bilen men bölümni jemläýin. Ýöne iň esasy özüňize gowja serediň. Indiki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Vay dip. Oldumu? Ses man kalanıp da gerek. Ben iki elimem gıymıldatacağındı mağa. İki elin gıymıldat, bir elin gıymıldatacağın deyip yazdılarlar şeyden için. Şimdi ben iki elimem svobodnu. Öpeysem mi? Aydımın adı öpeysem mi? Ziröngen tuttum şu adı öpa. Man aydıp tuvarak sesim. Dik durmadı bulam. Görüyorlar. Bozya da sere. Ama men näme? Deydim şu süvedim size. Bana. Hayır mı? Hayır mı öpa? Men görem oğan, siz görüp otursunuz. Men özüm görem oğan. Son senem görürsün. Men diňe gepleşip çykanda özüm görýän oňa çen menim görkezmeýär özüm maňa. Kesele ot herne etmeňler. Ey, Dray. Insight nereden çykdy ho? Ýok geldim. Öwredülem oşun. Menke sag. Ýok, onu aýtdym men geçen separ. Kelimeni işleteyin şunu. Soňun. Kelime madrına. Jeýtaga etjek diýse etdi Allah. Teçe oynatýan. Näte jogam ýa-da. Waha ihlasy gyra komandyryn. Pesanali. Türkmenistan goňlaryny bile bo. Seyirci. O, görücü diýme. Kızdyr oturyn men nimem ýok. Isgynym ýok. Çüş. Galeriyasam ýok. Ah, hemme zady koddy bunun. Media